Mari vilayetinin Bayramaly şäheriniň polisiýa işgärleri Türkiýede ýaşaýan we şu ýylyň oktýabr aýynda raýat jemgyýet aktivistleriniň online maslahatyna gatnaşyp türkmen hökümetini tanqid eden Merdan Ilyasowyň enatasyna azar berýärler. Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ähmet Rahmanow gurrun berýär. Aktivist Merdan Ilyasowyň sözlerine görä, onun 22-nji oktyabr deden çykyşyndan soň enatasy polisiýa bölümine çağıryldy we oglunyň hereketleri üçin türme bilen haýbat atyldy. Ilyasowyň enatasy ondan aktivist hereketlerini etmegini istediler, emma ol boyun gaçyrdy. Şondan soň onuň enatasy ýazarlamalardan howatyrlanyp, oglu bilen ara gatnaşyk saklamagyny etdiler. 35 ýaşly Merdan Ilyasow 2019-njy ýylda Türkiýe bardy we 2021-nji ýylyň başynda türkmen aktivistler hereketine gatnaşyp başlady. Şu ýylyň 22-nji oktýabrynda TikTok platformasynda türkmen opozisiýasy we raýat aktivistleri Türkmenistandaky syýasy we ykdysady ýagdaý barada ýene bir online pikir alışma çäresini guradylar. Bu töhfetdeşlikde Merdan ilkinji ýedek açaçan gürledi. Men Nur Muhammed Annaýew bilen Murat Gurbanowyň TikTok ýaýlymynda açyk ýüz bilen gurlap başladym. Türkmenistan hökümetiniň syýasatyna ara alyp maslahatlaşdyk. Bu ýaýlymdan soň polisiýa ýene-de enatamyň öýüne geldi we kakymy alyp gitdi. Dip Ilyasow aýdýar. Şol online duşukdan odal aktivist şahsiýetini gizläpdi we matematik lakamyny ulanypdy sebäbi onuň enatasy Bayramalyda häkimetleriň batyşyna tedewar bolupdy. Merdanyň sözlerine görä polisiýa bölüminde kakasy soragy çekildi we ondan oglunyň işinden el çekmegi talap edildi. Polisiýa onuň oglunyň hökümeti tanqidlamajagy barada üçin söz berendigini aýdyp, oňa gyýgyryp başlady. Emma kakasy oglunyň eýýam uludygyny we onuň jogapkärçiligini çekip bilmejekdigini aýtdy. Dip Merdan aýdýar. Polisiýa tarapyndan sorak edilenden soň aktivistiň enatasy onuň bilen habarlaşyp işini toktatmagyny, esasanam hökümeti tanqidlamazlygyny soradylar, emma aktivist bu talaplary ýerine ýetirmekden ýüzürdi. Häkimetleri tanqidlamakdan ýüzürenimden soň ene atam meniň bilen aratnaşyk saklamagy besetdiler. Olar bilen habarlaşmak üçin eden finansiýalaryň hemmesi şowsuz boldy. Meni IMO we ISK ulgamlarynda petiklediler. Olaryň muny mundan beýlek ýazarlamakdan gorkup edýändiklerini bilýärin. Emma bu meni saklamaz. Köpler aktivistleriň kimdir biri tarapyndan tölenýändigine ynanýarlar. Emma beýle däl. Biz diňe öz hukuklarymyzy goraýarys we Türkmenistanda oňyn ýetgişmeleriň bolmagyny isleýäris. Dip Merdan Ilyasow aýtdy. Onun maşgalatyna türkmen häkimetleri tarapyndan edilýän basyş ilkinji ýedekde geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşan Türkiýe Döwletler Guramatynyň sametiniň öňü tirasynda Merdan sosial ulgamlarda türkmen häkimetlerini tanqidleýän ýazgy çap etdi. Şondan soň polisiýa işgärleri aktivistiň enatasynyň öýüne baryp, erbet netijeler bilen haýbat atdylar. Güýçli basyş netijesinde Merdanyň kakasy ogluny aktivist işinden sowmaga söz bermeli boldy. Soňra Merdan işini dowam etdirmek ýöne şahsiýetini gizlemek kararyna geldi. Ol lakam ulanyp başlady we Türkiýedäki raýat aktivistleriniň arasynda matematik ady bilen tanaldy. Merdan heni Türkmenistanda ýaşap kiçi telekeçilik bilen meşgullanan wagtynda Azatlyk radiosynyň web saýtyna girenligi üçin polisiýa çağırlandygyny ýatlaýar. Ol 2017-nji ýylda Azatlyň web sahypasyna ýygyderli gerýänligi barada polisiýa tarapyndan sorak edilendigini aýdýar.